وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ Gat'an biz sizi Allah Teala imtihan etjek diýýär. Näme bilen ýa Allah? Bişeý'in minel havf. Gorkudan bir azajyk bilen. Azajyk din diýanata durjak bolanda gorky gelýär. Seň abraýyňa hemle etýärler. Adyňa hemle etýärler. Mugyýetiňe hemle etýärler. Ýüzüňe kep urýarlar. Awwal kafirligiň üstünden bolýardy. Gynansak-da bu günki gün musulman äýni şo kafiriň etýän işini edip dur. Kafiriň şu günki gün musulman bar. Şu kafirler Pygamber sallallahu aleyhi wagtynda kafirler masgara etýärmişik musulmany. Şu günki gün musulman bilmäni äýni şo kafiriň etýän işi etýär. Bilen aklan. Sure Welil Mutaffifiniň ahyryny oky. Innellezine ecremu kanu minellezine amenu yezhakun. Bişik müjrim günahkarlar, kafirler Kânû minellezîne âmenû yezhakûn. Imanly adamlar görenlerinde gülýärdiler. We izâ merrû bihim yetegâmezûn. Beýle şeyden geçende barmak çommaldyp göz gypýardy diýýär. We izâ ra'aw we izâ inqalabû ilâ ahlihim inqalabû fekihin. Öwrülip öz il dogan gardaşynyň adyna baranda şol musulmanyň hakynda jak-jaklap gülerdiler diýýär. We izâ ra'awhum her wagt ki şolary beýle şeýle görenlerinde Kalu aýdardylar, Inne haulâi lezzallûn. Ine gümrahlar görýäňmi? Ýoldan çykypdyr diýip aýdarlar. Eýni şol musulmanlar, kafirler bu naşy etýärlermişdik. Emma gynansak-da bu günki musulman, musulman suratynda, musulman pygamber meňzeş boljak bolýar-da. Pygamberine meňzeş boljak bolýar. Pygamber üstüne mutabak sakgal goýjak bolýar. Ýöne tomaşa da şu, o öýden tomaşa, dagon, daýza hemmesi bar hem dil birikdirýär. Baba, lagal Allah kuwwat beriň, berekella, gaýrat et diýip aýdar. Biz gördük musulman dogan, we la nebluwennekum. Allah da bizi imtihan etjek diýip. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini. Adnu ileýhi.